Selam aleyküm. Türkmenistan vatandaşlar hemmäňize salam. Dünýä Türkmen hemmäňize salam. Sapar ağa, Kemine, Aýdan, Halmyrat ağa, Sapar ağa hemmäňize salam. Indi men bu çykyşymda bir zat aýdyp ötjek men. Indi men çykaly bäri maňa aýtadym adam köp. Indi mundan keyin noş etjek size. Niyetiniz ne çevir size. Aýtady adam köp. Men çıksam ben semyamı Türkmenistan'da semyamı koruyacak adam var mı yok mu? Dedi o adam köp. Indi men şular üçin bir zat aýtjakman. Menem çykdym, menem semýam bar uýakda. Atam enem, gyzym. Hemme zatym uýakda. Karoçe, men bu ýerde men sestram bu ýerde. Başga hiç hili zatym ýok. Hemme işi uýakda. Men gorkjak zatym ýok. Hiç kimden gorkunmanam men. Kim prezident bolanda ne? Nosundan korkasyň? No peýda ben çevir size. Çevir size derken çevirimiz bir ýerde. Oýlanyň da şunu. Çevirimiz bir ýerde. No iş etibimiz. Şunu oýlanyň. Ma köp klasdaşym bar, primer. Klasdaşym bar derken klasdaşlarym bar. Köp men danışym köp ýerde. Hemmeçki bir bir birin birin çykjak neleri bar. Niýeti, arzuw, hemme zatlary bar. Lekin şuna şuna bir ýol gydyryp gitdiler da. Hemme çikinmesi bir zat. Ýol gydyryp gitdiler. Men diýdi çyksam öýdäkiler uýakdakylar azar bererler diýdiler. No da azar bererler. Koruyacak zatlaryňyz barmy? Korup bilersizmi? Özüň koruýsan. Hiç kim hiç kim korumydy bu ýerde. Menem özümkini özüm koruýman. Size çykyňlar, sizlerem özleriňkini, özleriňizkini özleriňiz koruýsa. Kim koruýdy başga? Hiç kim korumydy. Özüňkini özüň korumasaň kim koruýdy? Kim kimkini koruýdy? Ya, koruýdy. Golundan gelen zatny aýtasan. Menem aýtaman. Golundan gelen zatny aýtaman men. Şunu aýtmak isteýän men. Çykyňla, korkmaňla. Nodan korkasy? Çykdy mine. Hiç zat bolgan ýok. Bir zat et görsünler han. Bir zat etip emes, etjek bolup görsünler. Etjek bolup görsünler, etip görsünler emes. Etjek bolup görsünler. Men özüm ba özüm ýollan görsetem. Arkaýyn boluňlar. Men şunu demek istedim men. Şunun üçin aýtmak, şunun üçin çykyş etdim men. Şunun üçin çykyş etmek istedim men. Ba ýollary ba. Men özüm ýollaryny görsetemem ben. Hiç hili size çykgan bilen uýakdakylaryňyza hiç kime hiç hili hiç hili azar ýetmedi. Ýetjek bolsalar ýollary bar. Kanun bar. Kanuny sud bar. Türkmenistanda işlenmese de hem bu ýakdan işletip bilesin. Bu ýakdan alyp baryp bilesin libo ýere. Ne üçin otursyz aýyndan? Men şuna haýran galaman da. Indi ben e, Özbekçe çykyş etdik maz. Türkmençe geplesem Türkçeye ötüp gider. Şunun üçin men Özbekçe geplep oturmam ben. Özüm Özbek'in arasında öskenmek özüm aslında Türkmen. Lekin nodan korkasy? Ne üçin? Sebäp. No sebäp? Sebäpini aýtyňlar. Ne üçin korkjagyňyzy aýtyňlar kommentarada. Ýazyňlar yorumda. Menem bileyim. I halkam bilsin, ne üçin korkjagyňyzy bilsin halk. Nodan korkasy? Ne üçin? Sebäp. No sebäp. Düşündirip bilesem sebäbini. Ne üçin korkjak sebäbiňizi düşündirip bilesem. Ya Bezat zayba bolmadyňyz ama 2 ýyldan bäri ýürüp. Mundan keyin çekse. Ne işleriňiz bar? Men şuna düşünip bilmem ben. Men başga hemme zata düşünemem ben. Klasdaşlar, primer, ba danyşlar, ba aýtadym adamlar bar. Indi noda ba aýtadylar. Mundan paýlaşayım men size bilen. Ine klasdaş tilwa etdi bar ise. Şundi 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 nawa. Ine yanımdaki bağlı aýtady diýdi. Men Türkmenistan özgerse bize yes satma arasında yokmuz bize. Baryp taýynla baryp oturmaka menem uýalamam man. Kan kolumuzdan gel geleden zatny etik dep aýtady diýdi. Klasdaşym aýtady, men klasdaşym aýtdy. Şu zatlan. Bizerem biz etik dep diýdi. Bopda etemiz dep diýdi, planlaşdyrypmyz diýdi. Lekin dedi yol görsetme. Yol görset. Sen çıktın sen ucu dedi yol görset bize dedi. Çekmeli bize dedi. Çıkın la. Aýtyň la. No neňiz bar? Nodan korkasy? Korky niye sat yok bu yerde? Hiç hili sat yok. Yüzüňizi açmakdan hem sat yok bir yerde. Men prямой doğru yüzümü açıp çıkış ettim desem bolady. Men başta Halmurata çıkış et başlama wagtlar başladım. Ben bu zatlaryň içine girip gittim. Şu wagty yüzümü açmayın çıkış ettim başta. 30 nji 70 nji 60 nji hullas çıkış ettim evvelki nesinde kaldı. Evvelki hesap silingen hesabında gitti. Engellengen hesap bak Halmurat Ağa'nın bilseňize. Bilmeseňize ben bilip goýuň Halmurat Ağa'nın evvelki hesabı silindi. Jalpa atyryp silindi. Şu hesapda bar etdi. Menki özümiň hesabymdan ama Boris Türkmen YouTube kanalynda bar. Özüm özüm çykyş etgenim hem bar. E Halmurat Ağa'nın evvelki çykyş etgenleri hem bar. Halkyň sesi evvelki çykyş etgenleri hem bar. Men skaçat etip özüm kanallaryma ötürip goýanlarym bar. Görüňle görmeýän bolsaňyz. İyi bilet hesapdan hem korkmaňlar. Nodan korkasy? Nowa korkjak bir ýerde nowa. Nowadan korkasy? Özleriňiz özleriňizi korkuzyp. Men şunu aýtmak isteýän. Ýaka gitmek isteýän. Ýakda işlemek isteýän. Halk üçin halk üçin etip biljek etip biljek zatymam etmek isteýän men. O şunta ataň eneň ýakda bir kese çay içkeniň başga. Bir ýerdeki başga zat. Bir günüm hoş günüm emes. Hemme günüm hoş bolmaly. Men şunu aýtmak istedim. Men başga bir zat istemem men. Korkmagyňyzam istemem men. Birsinize kim libo adam çykyş etgen bolsa, şu zat näsinde gitgen bolsa, libo adamlar arkasynda menem barmam men. Şunu aýtmak istedim men. Hiç korkmak diýen zat bilinmän üçin korkjaklaryndan bilinmän. Yes saty yok bir yerde mi? Yes çıkılı yes satı yok bir yerde. Korku diye yes satı yok. Şunu aytmak istedim ben. Yüzüňizi açıp çykyş etiňler. Korksaňyz açmayın çykyş etiňler lekin açıp çykyş etmekni tavsiye etemem men. Açmayın emes, açmaly ýüzüňi. Ve many rewişde açmalysyň. Açmayın çykyş etgeniň bir peýdasy ýok diýip bilemem men de, lekin peýdasy bar. Serano bu zat başga zatda. Şunu aýtmak istedim men. E, nasip bolsa mazat bargandan keyin mazat zakonny bolat diýen niýetim bar. Şunu aýtmak istedim men. Korkmak bilen bir zat netmedi. Korkmaňlar. Komitetler telefon komitetler netdi maňa. Imodan ýazdylar. Muny bilerdiler uje. Iberdim. Kemine bilerdi, Kemine iberdim. Sapar agadan biler, Sapar aga. Hemme zatlardan hemmäniň habarlary bar. Korkmaňlar onuň üçin. Hiç hili zatdan korkmak gerekmedi bu ýerde. Şuny aýtmak istedim men. Komitet Bogandan komitet. Niçede dur? Hiç etmedi. Nunesi bar. Kanun boýunça elli Daşoguzun komitet maňa telefon etdi. Telefon etmedi. Sesini hem eşitdirmedi. Adyňy, familiýaňy aýt dese aýtmady. Tolka Noza kimde de onun adyny? Hmm. Adı ýadymda ýok. Älişer dedim, Älişer dedi o. Älişer men dedi. Komitetçik men dedi. Ana şundiýin gepla bolup ötüp gitdi gury bogany başga hiç hili bogany ýok. Maňa imodan ýazgan adam şu komitetçik boldy. Komitetçik bolanda kanun boýunça men haklyma. Hiç hili hesap etgenim ýok. Terror manman. Menmi terror? Ter terrorist özleri. Ýadlaryňyzdan çykarmaňlar şuny. Türkmenistanly ýönetip oturgan hökümet polny terrorist. Şuny ýadlaryňyzdan çykarmaňlar. Şunuň üçin hesapdan korkmak gerekmi? Ýüzüňi aç. Ýüzüňi açma. Saňa hiç hili hesap aýtyp biljek adam ýok saňa. Kanun boýunça sen haklysyň, liboý taraplaýyn. Kanunyny buzmasaň bolany. Kanundan çykma. Hiç wagt. Hiç wagt kanundan çykma, sen hakly bolarsyň. Hiç kim hiç wagt saňa hiç satam aýtyp bilmeydi. Diýip, geňle goşuňla bir getik bir ýolda. Bir çyzgyda getik. Hemme zatny ýyrtyp ötmese, no zat deseňiz şu zat diýäýiň, hemme zat zakonny bolady. Men şuny aýtmak istedim ben. I çykyş etemen, çykyş etjekmen diýen adamlardan ýüzlenemen. I şu zatlaryny eşidip çykyş etjekler adam ýüzlenemen. Çykyş etiňler, korkmaňlar. Hiç zatdan. Men Facebook adresimem hemme zatlarym koyaman nädeýin kommentarýada koyaman teýinde Facebookumy iletişime geçip bile size polny ýolam görsetip bilemen no niçik boldy polny düşündirip libo zat aýtyp bilemen men lekin korkmak gerekmedi bu ýerde barsynlar barsynlar hany ýok götlerinden gelseler Bir zat aýtyp görsünler hany. Olsun gepleşemem men şular bilen de. Olsun men kanun boýunça, kagaz boýunça gepleşemem men şular bilen. Men şunu aýtmak istedim. Kagaz boýunça, kanun boýunça gepleşesiz sizler hem. Ne tolka men. Hemme adam şunu bilen gepleşedi. Şunun üçin korkmaňlar. Kanun kanundyr. Kanun ýürümeydi Türkmenistanda lekin bu ýakda ýürsesin sen kanuny. Öýüňdäkilere hiç kimi satam etmege hakkı ýok. Sen özüň aýtmaly zatlaryňy aýtmaga hakkyň bar. Sen tutmaga hiç hili hiç adamyň hakkı ýok. I ýakdaky adamlaryňy öýüňdäki adamlaryňy kysyp Şu seni minenaň özgertmek adam hakkı ýok kanun boýunça. Munam ýadlaryňyzdan çykarmaly. Şu zatny aýtmak istedim men. Sag boluňlar hemmäňiz, sagmy oturyňlar. Nesip bolsa hemme zat ýagşy bolat diýen niýetim bar. Hoşuňlar.